Salam mektubanda olunur. Giçäsi edi dilleşler. Kadırdan tomoşaçylar. Başlaryňyz ýaraksızlyk sebäpli köp wagt ekranda ýokdum. Köp işleri edibem bilmedik. Kanal bilen balanşykly ýöne beýleki esas görüşimizdäki etmeli işlemidi edip ýörüs. Onuň arkaýyn bolup päklenip ruhy taýdan, fiziki taýdan päklenip gelip ýetdik. Ýene nowatdaky orada bayramçylygymyza awa. Orada bayramçylygyny ýöň gutlapdym gysgadyk. Ýene orada gutlaýan mehmanda olanlar orada bayramyňyz gutly, düşümli bolsun. Ähli ýagşy dileýleňiz, tutan maksatlaryňyz, planlaryňyz hemmesi Allahyň dergähine kabul bolsun. Orada aýy aýdylşy aýlaň sultany. Hawa. Şoň üçin her kim munna ruhuny, bedenini arasalaýar, päklenýär, päklenip öz maşgalasy, dogun garnaşlary, gowurşan adamlar bilen gatnaşyp bu aýlaň sultanyna, orada aýyna adam adaty ýaşaýyşyny taşlap duruşy bilen ruhy arassaçylyga, päklige gönüpke. Şoň üçin bu orada aýynyň gaty aňyrdan gelýän, gadimetden gelýän myň öz bir öz bolşlur ähmiýeti peýdasy bolşýarly. Orada aýy türkmeniniň arasynda ýa-da orada bayramçylyk türkmeniniň arasynda gaty başgaça bellenýär, gutlanýar. Orada bayram bilen baglanşykly öňkü ýaşularymyzyň, garrylarymyzyň, ata-babalarymyzyň, mamalarymyzyň, nenelerimizin, dädelerimizin aýdyp giden zatlarynyň çen tutulanyna orada aýy we orada bayramçylyk bilen baglanşykly türkmenler özüniň bir halk edebiýaty bar, folklory bar. Gaty täti. Hawa. Inni şolar ýalyky bu orada aýy diňe bir türkmeniň däl, beýik ýaradan biri bara, ynanýan, iman eden hemme kişiň bayramy päklenýän, arassalanýan aýy musulmanlar. Ýöne hetdinden aşan mesligine çydap bilmän aýdýalar ahany ajaly gelen geçi gidip gassabynyň pıçagyny ýalar diýerler edil şolar ýalyky. Bu ajaly gelen bu iki tane samsyk bar. Berdimuhammedowlar. Şolar, şu samsyklar. Şu samsyklaň we şuloň satanyň arasyna kep bermek üçin ýalap, okalap, gyjyklap, her hil edip hyzmat edýän ýallaklar bar. Şolaň taryhda göýberen iň esasy we iň aýylgan çalgyşlarynyň, göýberen hatalarynyň biri orada bayramçylygyna Türkmenistanyňky bütün esasy meçhitlerde wenezana, zaňyny, pohly, haramdagyň ýazdy diýilýän kitabynyň okudulmagy bar. Bu taryhy hata. Kimin üçin? Adam bolan adam üçin bu taryhy hata. Ýöne bu kitapçylar diýilýär-de. Şeýle bir söz bar. Literaturada, edebiýatda kitapçylar. Bu türklerde de ulanylýar, şol urmanyda ulanylýar. Kitapçyl diýe.
Ey kitapsız diýen. Ey kitapsız diýenne Allah tarapyn indirilen mukaddas kitaplaryň goloýundan geçmeýän, hiç bir adama peýdaly bir ahlak, edep, terbiýe, ar-namys bilen hiç ili ara baglanşygy bolmaýan barp ýatan bu torunlara kitapsız diýilýär. İmansyz, wajdansyz, ýöne görnüşi adam hemen diýen bolaýmasa, adam bolmayan, adam tetelli mahluklara aýdylýan söz kitapsızlar. Bu kitapsızlar mescitlerdäki kitap reklamasy nämeň alamaty? Şuňky biziň Türkmenim kanalymyzyň günýä aýlymynyň temasy. Kitapsızlar diňe boý diktatorlarmy? Ha? Şu kitany samsykmy? Ya şuň ýallakylarmy ýok? Ine görýäňiz ýokarda suratlaryň hemmesini görýäňiz. Mescitlerden alınan kadrlar şolar. Mescitden kitapsız, imansız, wajdansız, ar-namassız, bigaýrat, ýallaky amam sumoklary ellerine haramdan adından nilip çap edilen kitabı okaýarlar. Näme ol haramdan kitabynyň ady ömrümiň manasymy näme? Ömrüň manasy bolar ýaly. Sen adammy? Haramda berdim Muhammed. Sen özüňde many ýoksa sen ömrüňde many bolsun. Sen tohum tijiňde, aňryňda çöp dibi many ýoksa olar ýaly kitap ýazar ýaly senne hiç ili okuyup ýok. Türkmen diline mäsen bir gow bilen ok yeterlik derejede kitap ýazar ýaly. Ýok aýdym ýazýan, ýok goşky ýazýan, ýok kitap ýazýan. Ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň hemmesiniň üstüne çyrşadyňyz, pohuňyzy gow edip, suwadyňyz, galyň edip suwadyňyz. Ýöne o suwaw tutana, o suwaw gatça, sypyrlýa. Inni mehriban dogan. Bu mescitlerde, ala öýlede mescitlerde, onna da oraza aýy başlan wagty mescitde o mescidin goloýundan geçmeli kitap däl. Şol kitabyň ýüzünde bara şo haramda Gurban ulu berdim Muhammediň ady ýazyly bolsa ýetik şol. Şol mescidin töweründen geçirilmeli kagaz däl şol. Onda da adamlaň ruhy hem beden taýdan päklenip şoň bayramçylygyny edýän bayramynyň ilkinji gününde içiňe ýakaýyn ýaly şeýle içiňe ýakaýyn ýaly içiňe ýakaýyn diýip edilýän zat. Muň bilen baglanşykly mescitlerde haramdan kitaplaryň reklam edilmegi bilen baglanşykly dürli garaýşlar bar. Dürli. Şuň 3 sany şu taýda 3 sany behrit bar. Şu 3 wagit 3 behrit kimleň hayrana? Şu 3 behridiň gözüňde tutýan zatlar näme? Şundan nähili hayrlanjak bolýarlar? Şuň bilen baglanşykly söhbet ederiz. Oň ýany bilenem bu haramdan kitaplarına da birazcık baha veririz. Bu 57. kitabymı näme ýazypdyr? Onça kitap ýazar ýaly talant ýok bir. Iki emmeler bilýän öňkü harammaşy Niýazow
nähili öz ady bilen çap etdiren kitaplaryny Türkmenistana we Türkmenistanyň daşyna galamyny satan ýazyjylara, ýazyjy tomoklara diýemok, ýazyjylar olar ýazyjy ýöne her hili ýazyjy bar. Talantly bolup bilýär gowy ýazyjylar bar. Ýöne kelle ýerine bolmasa, adam satýan bolsa, halkyň duşmany bolsa, watanyny, ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny satan bolsa, yalançy bolsa, kezzap bolsa, ol haýp Hudaýyň beren ukuyumy, talandyny ol başga zat üçin ulanya, harlaya diýerler. Ştaýda bir tomoşaçyma salam diýipdir. Allah'ın salamyny alaly we soň temamyza dowam edelim mehriban doganlar. Bilýän, bugun hepden ortasy. Şoň üçin her kim işli, güýçli ýadaw ýöne şonda da birazajyk may berenden soň hastalyk diýdim, bayramçylygyň bir gyzygyny açmanka ekrana çykyp illeşlemi, doganlamy, mehribanlamy gutlaýyn, şolaryň duýgularyny paýlaşaýyn. Bu watanyny, ýurduny, halkyny, dinini satanlara bir diýdim gowy aýtmalatlar aýdaýyn diýip. Şoň üçin efir edýän bolmasa sesimden bellidir. Gowy däl ýagdaýlar. Hem sowuklama, hem alergiýa we şu mewsimlik alergiýa, tolgujyklara garşy. Inni temamyza geçeş mehriban olanlar. Gyýyskaçyk etmäge çalyşjak. Şuňky gepleşigimizi ýaýlymyzy. Inni we haramda Berdimuhammedowyň olar ýaly kitap ýazmany. Şunça kitap ýazdym. Kitabyň arkasy bilen özüni reklam etjek bolmagynyň maksady näme? Bu taýda näme maksat ýatdy? Näme etjek bolýar bu? Bir öňürti gelin şunu teljereli. Gurbanuly Berdimuhammedow ýagny haramda ady, halkara ady bilen bile we taryhy ady, statusy bilen bile mundan hiç ýyly gaçyp aýrylyp bilmeýär. Katoliklarda bir zat wa ruhanyň ýanyna gidip günä çykartýarlar. Günälinden araslanýarlar. Şolar ýaly bu haramda adam inni bu kitaplary, zatlary bilen şunça kitap ýazdym, onu etdim, bunu etdim diýip şu zatlar bilen şol günäsinden araslanýar näde? Mümkin näme? Gaçmarsyň, sypmarsyň haramda. We ogluňam çeýle. İkiňizem. Şu iň soňky eden meçitleri şol pokly kitabyň tükürýän teňe kitabyň. Bütün kitabyň tükürýän sen kitabyň ýok. Kitabyň ýok sen. Sende talant ýok, sowgat ýok, dil zat bilmeýän adam. Öz dilini bilmeýän adam. Sen näde kitap ýazýan? Oýunjak etdiňiz o edebiýatla. Edebiýata soňda hemme zady eňer etdiňiz. Ýurt bize gally, haram togumyza gally, edenmizi edip ýörs. Hawa togumyza tok diýen ýok. Bir halka haýkyş edämeli, bir halky dogry ýola çekämeli adamlara mumamlar, olaram kitapsyz, imansyz, wyjdansyz, bigaýrat, olaram biziň satanmyzyň arasyndan keýp üçin ulgaýan adamlar. Aý şoň üçin näme? İçini ýakaýyn şolaň diýip mescitlerde şo poklu kagyllarny okutdylar. Onda kitap diýe. Kitap eden o näme? Haramda.
Inni bu Gurbanuly Berdimuhammedowyň haramdan asly ýok, çöp diýip. Türkmen jemgyýetinde, türkmen halkyna bulan hiç çyly orny ýok. Aňyrdan bärden hiç ýyl bulan orny ýok. Şoň üçin bular özüni taşary ýurda inha bular medeniýetli, kitap ýazýar. Kitapdan, edebiýatdan, sungatdan. Sebäbi bütün dünýäde şeýle zat bardy, öň häzir ýok. Gynandy. Öň öň taryhy döwürlerde meselem üçmejek sazlan, aýdymlan, romanlan, maktumlyň şygyrlar ýaly şygyrlan we beýleki klassik şaýyrlaryň ýaly şygyrlan. Ondan soň Kerim Gurban Nepetov ýaly. Şeýle ägirtlen ýaşan döwürlerini hakykatdanam sivilizasiýa, medeniýetlilik diýmek bir halkyň medeniýet derejesi, medeni derejesi, sivilizasiýalaşman. Sebäbi bir halkda ösen sungat, medeniýet, edebiýat bar bolsa, şol halkyň taryh taýdan aňyrsanyň gaty gadimetden gelýändigini aňladýar. Şu zatlaryň hemmesi bir jemgyýetiň, halkyň ösenliginiň, sivilizasiýalaşanyň, medeniýetiniň alamaty şular. Şoň üçin bu haramda Berdimuhammedow we muň ýalakalary, ýallaklary nimetini göterýänleri bular hiç tat bolan soň haramdagy adam sanyna goşjak bolýarlar. Adam hataryna goşjak bolýarlar. Şoň üçin eli galam tutýan galamyny satan, watanyny satan, halkyny satan, dinini satan, galamyny satan dönükler bular üýşüp öz aralaryna ol öňkü neme Sowet döwründäki ýaly planirovka geçirip hawa tema näme saýlalyň peýdaly dermanlar alaway ýok bilmem şolar ýaly kızatlar saýlap her kim paýlaýar sen şu taýynýat sen o taýynýat sen bu taýynýat onuň redaktorlaryň elinden geçýärler şey diýip kitap bolýar bu kitabam kim ýazdy haramda Berdimuhammedow ýazdy sebäbi şo zatlar ýygnap şo saýlama makalalar zatlar ýygnap kitaba öwürýän adamlar 5 ay üçin edýär şol. 5 ay üçin. Ýallaklyk üçin. Yaranmak üçin şo haramzada. Diýmek, olaň eli galam tutýanym bolsa, olaň adamçylyk derejesi, ahlak derejesi, haramdaňam derejesiniň pes diýmek. Sebäbi bular haramdaň nemeti bilen nemeli boljak bolýar. Öz o tür ýeri bolman soň haramdaň o tür ýeri bilen o tür ýerli boljak bolýar. Haramdaň özüne de ýok o tür ýer. Absurd. Şoň üçin ruhnama ýazylanda da şeýle ýazyldy. Men ruhnamanyň köp böleklerini özüm elim bilen tutup, gözüm bilen gördüm. Biz owat studentdik, Türkiýede okuýardyk. Biziň neşriýat birleşigine bat. Biz goşulmadyk, biziň neşriýat birleşigine goşulmadyk. Ýöne hut şol ruhnamany taýýarlan 4 adamdan biriniň ýaman gowtany. Yeni birini tanıyan. Bel ol ikinci tanıyan diýenme onu iş ýüzünde de tanıyan. Watanyny, halkyny, dinini satan bular. Galamyny satanlar. Ine imamlaryň mescidini satdy. Haramda reklam üçin.
Inni düşünükli bolanlar diýip umyt edýän haramdan näme üçin şu kitap diýilen zada ýapyşyp ýatanlygynyň sebäbi, özüni kitap ýazýan ýaly, ýazyjy ýaly edip görkezjek bolýanyň sebäbi duruşy bilen ruhy kesel, öz keselini basmak üçin, öz içindäki kemtinjini, kemtinýä sebäbi, şo kemtinjini basmak üçin edýär. Mümkün. Mümkün. Fiziki şertlerde de, hiç bir şertlerde de. Şol, hawa elbette ol prezident däl, ol oýnatky, ol diňe gurjak sahnanyň öňünde. Ýöne hakyky prezident ollä. Halkara korporasiýalar dünýäň syýasatyny, öz beýikçiklerini, pullaryna görä üýtgedýän dünýäň syýasatyny futbol topu ýaly dipip oýnaýan, keýp edýän. Olar üçin adam ölüpdir, ýurtlar ýykylypdyr, halklar dargapdyr. Olar üçin hiç bildirýän zat ýok. Ol adamlaryň ýekeje bilýän zaty pul. Olara da şular ýalaklar gerek. Haram tokum we şol ýalaklar. Inni mundan kim näme üçin bähbit gözleýär? Oňa geçmeden ogul şu mescitlerde utanma, uyulman, haramdan kitabyny halkyň öňünde okan anymamlara men düşünüp bilemem. Şumu siziň dini düşünşiň? Şumu siziň imanly bolşyň? Şumu siziň imamlygyň? Siz bu imamlygy nirde aldyňyz? Haramdan satanyň aşagyndanmy? He? Ya siziň diniňiz başga dinmi? Ya siz özüňize görä birini din tapyp, itikat tapyp halky onu da Orada bayramynyň ilkinji gününde şular ýaly propagandalar bilen halky allap, zäherläp, başaryp bilmeseňiz iň azyndan şeýdip halkyň iň gymmatly mukaddes zatlaryny baskylap, tepkilep, üstünden güljek bolýan. Kitapsyz imamlar, nalaç edeýin bigaýrat imamlar. Bu iki samsygyň sanalgyja günüň aly. Siz Türkmenistanda ýaşamalysy. Siz ýylyň ýüzüne çykmalysy. He? Nädip ýylyň ýüzüne çykyp bilýäňiz şu wagt? Bolýar. Şu wagt bigaýratlaň döwrany geldi bolýar. Geçdi döwrany diýeli. Diýeli del geçe. Gaty gyska wagtda geçe. Hemme zat ekranyň öňünde görkezlenok, görkezilmedem. Näme etseňiz ediberiň. Her ýyly propaganda etseňiz ediberiň. Öjükdirseňiz öjükdirberiň. İçki sırrın verme, her bir namarda diye. Namar sır saklamak, diýmek bilýäni diye. Beyik mantymly. Şoň üçin bizdiňe YouTube kanalymyzy bütün dünýädäki informasiýon görüşini bilen bar diýmek üçin. Watandaşlarymyz bilen dertlerimizi paýlaşmak üçin. Pikirlerimizi ýetilemek üçin biz YouTube kanaly ulanýar. Ýöne esasy edýän işlerimizi biz kameralar yapykka, kameralar yapyp edýär. Şoňa da dowam eder. İçiňe ýansyn, hiç ýyly bileňiz ok, bilibem bilmeýäňiz, biläýäňizde de hiç zat edip bilmeýäňiz, başaryp bilmeýäňiz içiňe ýansyn. Inmek bolan onlar. Haramda Berdimuhammedow bu pokly kagyllarynyň kitaba däl bolan bol kitap diýerler. Mescitlerde okudulmagy. Bu taýdan nähil bähbit gözlenýär. Haramdan nähil bähbit gözleýändigini, haramdan ýallaklarynyň nähil bähbit gözleýändigi özünden belli. Onum düşündürürsen geçmez. Bärde imamlaryň nähil bähbiti bar. Bu imamlar diýilýän adamlar bular
Pulun umamy. Bulan dini pul, bulan imany pul. Bular pul üçin. Kim köp pul berse, bugün şu iki samsın satanyň arasyny ýaladylar-a, ertir bulardan köprek pul berse biri, hezet hormat etse, şonkoyny ýalaýar. Dönük küntü üçin tapaňlyyor. Küntüň maksady ten sevdasy. Bulanam şey. Bulan kap siyasi dini küntüçülük. Amamlaky. We jara bollunuz. Yani bu derecede gerek dälli. Bu derecede gerek dälli. Inni Bähwitlere geçmeden oňol ýaşlar ýaly aýgallagyny. Döwlet diýe şular ýalaky ýagdaý bolly geçdi. Inni boljak bolsa diýe. Şunu diýe bir zat edip diýe protest edip bolara diýe. Hawa Türkmenistan gaty ýapyk ýurt, ilhinç, ganhor, bular o taýdaky bähwitler üçin her zat edebilirler, ýok edebilirler. Olar üçin adam öldürmek, jenaýet etmek, olar hiç kist adamlar olar üçin. Kist adamlar. Ýöne hiç side şu protest edýän adamlara, köpçülüge ziyan vermeli ýaly, şunu nähili görnüşde, nähili formatda inni urşular ýaly bir zat ediljek bolsa. Şolong poklu propagandasyny getirip meçide toktalar. Bir güdük görnüşde dälle, bir medeni görnüşde, diplomatik görnüşde nähili şunu protest edip bolar diýip ýaşlar soradylar menden. Sonra gidip oturlar. Geljege taýýarlyk diýip. Inni bu taýda her hili protest edip bolýar. Medeni görnüşde. Birinçisi, ilkinji öz aramyzdaky gurrunlary size de ýetirýän. Birinçisi, oturduğunuz meçhitde cemaat, temmedat üçdi, gördüğünüz wagtyňyz haramdan kitabyny getirdiler, okamağa başladylar. Hemmäňiz ýeriňizden turýaňyz, el çarpmağa başlaýaňyz. El çarpmağa başlaýaňyz. Goýuňyz ok, okatmağa goýuňyz ok. El çarpýaňyz. Aýag allygyna el çarpýaňyz, şeýdi protest edýäňiz. Okatmağa goýuňyz ok. Şutada erwet tarapy barmy? Nirsi erwet? Soraýarlar, näme üçin beýtdiňiz? Begenlik. Prezidentimiziň şular ýalaky. Näme ömrüniň manysymy näme? Manysyz, lebitsiz, asylsyz, çöpdüýün adam özüne adam öňüne goýdurjak bolup zakaz bilen ýazarýan kitaplar. Hawa ay prezidentiň adyny eşitdik, kitabyny getirdiler, zat etdiler bolun. Bize şey dip nemetdik, begencimizden, zugu yerimizden turup el çaptık. Şey dip bilýärler, hiç kim hiç adam diýilmez. Agly bir hereket etseňiz, hemmäňiz bilelikde hereket etseňiz hiç zat edebilmeýär. Bu birinji diplomatiki protest. Medeni protest. İkincisi, bu birazajyk nemerek. Tewekkelçilik ise. İkincisi, istat diýmen ýeriňden turup gitmek. Kapıda polisler durmuyor. Oho, halkyň iyiliğini, siliňi kim durup biler? Hiç kimem durup bilmeýär. Näme üçin çykdyňyz? İşimiz bardy, güýjümiz bardy, aladamyz bardy. Şu bardy, bu bardy. İçim geçýärdi, oduy, buduy. Bahana köp. Men kelleme gelen
Nemeler şu protez şekilleri. Bundan başga da men protezçi däl. Ýöne bundan başga da teklibi zady bolanlar ýazsyn kommentariýa görüşini. Gallarsyn kommentariýa bilen. Peýdalansyn ýurdun içinden habarlaşýan watandaşlarymyz solardan. Ähwanly onlar. Inni 3 tane bähwit bar. Bu Haramdağın kitabının meçhitlerde reklam edilmeginin 3 tane bähwidi bar. Inni bilýäňiz bu öňkü haramlaşan kitaplary, muňam kitaplary şolary ýalyky. Bu kitaplary dälle zakat berip özü üçin ýazdyrýan kitaplary da, on kitaplary däl. Şoň zakat ber, haramdan zakat beren kitaplary. Zakat eden kitaplary. Özü kitap ýazabiljek nemeden. Bütün tohum tiýji bilen üçte de ýazabilen oklar. Bir list ýazak, bir sahypa ýazaýsyn adam ýaly. Men işimi taşlaýan. Edi bilmeýärler. A harpyndan şermenine bary. Bary pulu torun. Pul bilen adam mojok bolýar. Ýöne bulara berilmeli jedaýyn haşy. Şu suraty men şu gün ýönemene ýere goýmadym. Şul eşikde, şul görnüşde ikisini ağaç suwsuz şol köşküniň, imaratynyň, jaýynyň, binasynyň şol burçunna edil şu wagtky duran burç bara, şu duran burçunna ikisini şeýdip durulmaly. 40 gün näp durulmaly şonu. Näme üçin durulmaly? Meçhitde kitap okudy diýip Allah tarapyndan indirilen 4 mukaddes kitaby baskala olary hasap etmän, olaň üstüne öz poplu kitabyny çykarjak bolup, şolaň ýokursyna geçirjek bolup, şolary ýalyky meçhitde öz kitabyny reklam etdiren üçinmi? Ýok. Hetdinden aşyp meslegiň hem aňar başına çykan üçin. Türkmen halkyny işsizlik bilen, korrupsiýa bilen, ýurtda ýekeje konstitusiýa we olam korrupsiýa konstitusiýady, ýazylmadyk konstitusiýa. Parahorluk. Parahorlukdan başga düzgün ýok Türkmenistanda. Türkmeniň ýurduny talan, satan kezzaplar. Türkmeniň ar namasyny basgylan, Türkmeniň bütün bir ýerde bir baýlygy, gymmatlygy ba bolsa, hemmesini depelen, hemmesini poklan, hemmesini satan haramdadalar şular. Berdimuhammedowlar. Berdimuhammedowyň taşşakçylary, ýarlyklary. Şoň üçin iki Berdimuhammedow şeýdip goýmaly. Şo jaýyň burçunda, şo gümmüdiň ýanynda şo taýyp daňyp, zynjyrlap goýmaly şular. 40 günne. Daş töwereğine de 360 gradusam kamera goýmaly. Ýürüýte web sahypa, sosial mediada da sahypalar açyp, şo taýdan gönümel ýaýlym etmeli. 40 gününiň her 24 sagatyna giýje günlüğini şo taýdan seretsin. Näme üçin? Mundan soňky diktatorlygy höwes etýänler bara. Diktator bolsak diýip höwes etýänler bar. Şolara göz üçin. Türkmeniň ýurduny aňsat talap bolýar. Türkmeniň ýurduny aňsat alyp bolýar diýip pikir etýän. Asiýada her hiljek öz bähwitleri üçin oyun oýnap, türkmenlerim ulanaryn, türkmenlerim gulgurnak ederin, öz içindäki haramda Berdimuhammedow bilen haram tohum ýaly
Zyňyny tokumlar bara. Sovet döwründäki Gurban bayramlaryna, Orada bayramlarynaky atarlan, nakarlar, gazanlar gelip depip agdarýan adamlar çağalary bara. Şolaň nesli bara. Zyňynlary, haram dölleri. Şolara da göz bolar ýaly. Etmeli. Adam hukuklary, demokratiýa eýle beýle. Geçişde urunna etmeli şonu. Has beterine münasip bolar. Has beterine münasip göne göz etmeli. Göz etmeden bolanok. Göz etmeden bolanok. Bular hetdinden açdy. Inni Haramda Berdimuhammedowyň kitabynyň meçhitlere sokulmagynyň sebäbi İslam alemini, İslam döwletlerine bilelikde biznes edip, bilelikde kezzaplyk edip, bilelikde olaram öz ýurdun talaýa, bularam öz ýurdun talaýa. Talançylaň bärde öz ara raýdaşlygy bar. Inni bular dünýä şular ýalyky gözeden bolýarlar. Hawa näme? Haramdaň kitabyny şular ýalyky meçhitlerde okudýarlar. Şular ýalyky bir kitap. Pay, pu, bu Allah tarapyny berilen keramatly kitaplardanam bir aýratyn kitap. Şular ýalyky meçhit. Aýtdyma, ol meçhidiň töweregünden geçmege beýlede dursun. İçine beýlede dursun. Töweregünden geçmelem. Kagyz däl edim şu. Edil şular ýa. Bular şeýdip bähbit gözleýär. Bir topar bar, şeýdip şu bähbiti gözleýär. Şeýdip reklam etjek bolýarlar. Absurd edýänlary. İkinji bir topar bar. İkinji toparyň bähbiti şu ýokardaky imamlar ýaly kitapsyz, wyjdansyz, bigaýrat, dönük, ýallaky imamlar ýaly, dinsiz, kitapsyz imamlar ýaly. Aýnan kim alsa şol alsyn. Bize pul bulsa bolýar. Pul gazanmak üçin, pul urmak üçin. Bize bir bahana bolsa bolýar diýip şo bähbit bilen şuly işi edýän we gollaýanlar bar. İkinji topar. Öz haram bäş şaý gazanjy üçin şu maskaraçylyga, şu dinsizlige, şu dine garşy mukaddes orada bayramına halkyň dini ýytykatyna, bütün eden oradalaryna, ibadatlaryna garşy edilen hüjüm, hormatsızlyk üstünden geljek bolýar. Eger biz şu öz reklamamyzy edip bilmesek, iň azyndan ne üçüncü topardakylar näme diýär inni üçüncü bähbit. Üçüncü bähbit şu. Ýöne bu üç bähbit arayan toparyňam bähbitleriniň ilgün bähbiti bilen ýakyndan uzakdyr. Hiç ýyly arabalaşyk ýok. Üçüncü topardaky Venezuelaň arayan bähbiti şu. Türkmen halkyny, Türkmenleri, Türkmenistan halkyny näçe edi bilsek, näçe üstünden gülü bilsek, şolarla näçe izdivatsa etsek, borçluyuz. Türkçesi dalga geçmek. Türkmençesi üstünden gülmek. Maskaralamak. Şondan keyip alyanlar var. Şöyle diktatorluk rejiminde Türkmen halkyny ezmekden, Türkmen halkyny maskar etmekden, Türkmen halkynyň milli, dini baýlyklaryna degmekden, baskalamakdan keyip alýan bir topar bar. Şagallar bar.
ana şolaň edýän zat. Bilgeçliğin edilýär. Başga gün ýok. He? Meçhide sokmaga şo kitaba başga gün ýok. Adamlar arasalanny, päklenni, hawa indi bir päk arasa energiýaň bir müňjürjek pursady şol. Müňjürýän pursady bayramda. Birleşýär bütün päklenen adamlaryň energiýasy birleşip sil bolýar. Bular şondan gorkup biz şu adamlaryň energiýalary birleşmesin, şu adamlaryň päkligi birleşmesin, güýjü birleşmesin, biz şoňa poh çalaly diýip getirip berdi Muhammedowyň poh çalynan kagazlaryny kitapsa satylan imamlara okutturylyp reklam edilýär. Inni Haram Tohum İstanbullu Türkiýedäki hökümete ýakyn. Umuman Türkiýedäki hökümetlerde şolara täsir edýän bir jemawatyň, tarykatyň meçhidine ýa ýagdaýda sadaka beren molýa zat eden. Dinler abylar. Onu da gidip İstanbullu şolaň meçhidi. Gawat gelen meçhid eden oklar siyasata täsir edibilýän dini jemawatyň, tarykatyň guraman meçhidine edýärler. Baryp şo taýda sadaka zat beren bolýarlar. O Türkiýedäki samsyklaram agyny olup gürleýär. Aýdýana Türkmenistanyň diýe döwlet başçylygynyň diýe maşgalaty garnaşlary geldi biziň meçhidimizde şolar ýaly sadaka berdi, nämetdi, eýlemi. Kim olar? Kim? Sadaka berende näme olaň sadakasy? Olaň sadakasy. Çay pожалуйста. Olaň sadakasy kabul ediljek. Sadaka däl. Sadaka da däl, sadaka da diýilmeýär aslında. Şolar ýaly ekranda bolýar. Inni siz aýdyp bilýäňiz. Bular ýaly dine garşy açaçan arkaýyn. Näde hüjüm edýär? Sebäbi bular pikir edýär. Türkiýede biziň Türkiýanyň siýasatyna täsir edýän jemawat, dini jemawat, dini tarykatlar bilen biziň biznesimiz bar. Biziň şolar bilen goýja gatnaşymyz bar. Şoň üçin dini temada biri bize bir zat diýjek bolsa batyrylyp bilmeýärler. Bir inta plan jemawat, plan tarykat bilen biz gatnaşýar. Diýer solun agdyny ýumar olar diýe. Agdyny ýummaýanlar wa hiç zady bilmeýänler ýummaýar. Ýöne bilýän adam ýummaýar agdyny. Sen bolmaýar. Hawa. Indi siz aýdyp bilýäňiz. Bu adamlar bu Haram Tohumyň bular ýaly dini jemawat tarykatlar bilen arada bağ bolsa. Onno bular näde arkaýyn bular ýaly halkyň dini anaşlaryna, ıtykatlaryna bular ýaly hüjüm edibilýärler. Sorarsyňyz näme üçin beýle diýip. Sebäbi bular bu Haram Tohum diktatorlaryň ýallaklary edil özleri ýaly şol dini jemawatdaky we tarykatdaky şo Türkiýanyň we dünýäň dälle Türkiýedäki we regiondaky ýakyn günlerdaky we Orta Aziýadaky siýasatlara goşulýan dini jemawatlar, dini tarykatlar we dini toparlar we guramalar we
Şolar bilen bile bular biznes edýär. Inni bular bilýär, olaram özleri ýaly haramzady. Olaram pul üçin edýän muny. Olaram bekbedi, öz bekbedi üçin edýär. Bu zatlar. Şoň üçin inni olar iki ogry bir-birini gowtanaýara. Edil şolar ýa. Ondan bulara barkaýyn hüjüm edýär. Halkyň mukaddes kitabynyň üstüne haramdan poku çyrşalan kagylary kitap diýip goýup şoýalyk awra ýazançak bolýarlar. Sebäbi bu dini satýandan döwrana gelişi var. Şoň üçin bularam şoňa arkalanyp dine satabilen oklar ýöne dini sattyrdyp dini satýandan üstü bilen öz diktatorlarynyň reklamasyny edýärler şey. Ine Türkmenistanda Oraza aýynyň 1-nji gününde mescitlerde Gurbanuly Berdimuhammedow haramdan ýazdy diýilýän şoň zakat berip galamyny satanlar ýazardan, toplodan, jemleden ýygynysynyň kitap diýär bar aýdaly kitap borunyň kitabynyň mescitlerde okudylyp reklama edilmesiniň hemmesiniň manysy şolaň alamaty şundan ibaret. Ömrümiň manysymyş. Sen özüňde many barmy, sen ömrüňde many bolsun. Türkmeniň garan, medeni, sunwat taýdan, taryh taýdan Türkmeni garan. Mehriban doganlar. Orslar Merkeze Aziýany basyp almazdan öň bize gurrun verilen umuman bize gurrun verilen Türkmen taryhyna ýadyňyza düşýän bolsa SSR döwrüne taryh kitaby şeýledi. Şular ýaly galyň taryh kitaby bardy. Türkmenistan taryhy diýilende de bara. Şular ýaly köpücük kitap bardy. Sowet döwrüniň soňky nesilleri bilýär bu zatlary. Ýaşlar bilmez. Belki öňüne tekçelerde zatlarda galan bolsa hajatanalara düşmän. Olaram gören bilen bolmam mümkin. Bir de aýdylýardy. Mekteplerde eýlede. Türkmeniň hiç ýyly döwleti bolmadyk. Seljuklardan soň, Seljuk imperiýasyndan soň diýip yalan. Türkmeniň döwleti bolan Çingiz Han dargatyp gidenden soň, tekilbäk gidenden soň, ýumurtga togala bermeli edilenden soň Ertar baba diýen biri çykýar sahna. We şo Söýün Hany diýen döwlet turýar. O döwletiň dili Çagataj dili. Öňkü şol magtum bilen kitaplarynda näme ýazylýan bolsa, etil şolar ýaly dil şol. Bütün Merkezi Aziýada Hytaýa çyn, Hytaýyň içinde aňsat arkaň gürleşilýän dil şol. Türkiýede de, Azerbaýjanda da, Kawkazda da, ýakyn orada da gepleşilýän umumy dili bolan şol. İlim Söýün Hanyna diýilýär. Aslyň nireli, aslyň näme diýilende, aslym Söýün Hanyna diýilýändir. Ýöne bize öz taryhymy unutturmak istediler we unutturdular. Unutturmak istedilerden unutturdular. Köp zaten unutturdular. Türkmen döwleti söz galmady. Türkmeniň döwleti näde pikdiler bilýäňizmi? Biziň Söýün Hanyň döwletimide. Inhaşy Berdimuhammedow ýaly çöp diýüleri, haramzadalary
getirip Türkmeniň başyna ýol baş edip we şuloň töwereginde de edil şulara ýaly Türkmeniň sadakalaryna gazanlaryny dipip düňdürip Türkmeniň mukaddeslerine el uzadan, el yetiren, şonu basgylan, dip bilen şu haramzada dönükleri häkimete, siyasata wezipe getirip Türkmen bolmakdan çykardylar. Oyun şundan ibaret. Şoň üçin türklerde bir söz bar. Türkmende de bar. O türkmençe näme aýtdylar dogry ýadyma düşýär. Gepiň tümekleri mollada garga bolanyň diýe burnu diýe pokdan aýrylmaz diýe. Etel şoňa ýalaky. Häzirki Türkmenistandaky syýasy ýagdaý teýwatyn kanunlar, alahy kanunlara düzgüne durşy bilen ters. Şoň üçin bu hökmany suratda üýtkäýmeli we üýtkär. Üýtgemeli wagtam geldi. Bular öz ajalyny özü istedi. Özü istedi. Bulary öldürmek iň aňsat jeda. Eýsa öldürmeli bular. Bulary ine şo köşküniň hut şol burçuny şo gümmüziň ýanyna 40 gün aş tuğsuz duruzmaly zynjyra bar. Gün ýaýlymdan bütün dünýä görkenmeli şol. Görsün, göz bolsun. Ondan soň çöp diýip haramzanalar Türkmenistanyň halky ezmäge, Türkmenistanyň syýasy häkimetini basyp almagy ýeltenýärmi? Ýeltenip bilermi? Arzu edip bilermi? Göreli. Göz bolsun. Şonu etmeli. Söz berýär. Inni tesirlere geçýär, soňam jemleýär. Mehriban bollar. Häzir kelowlan 50 ýaşy watandaşlar döwletden geçen bayramyňyz gutly bolsun. Agdyňa saglyk geçmiş bolsun diýe taýjy. Mehriban bollar. Men häzir äýnäge tapmasam bolanok, şoň üçin umutçuk bir näçe sekundyňyzy haýyş etjek. Aýplaşma. Häzir. Görýän. Bayram ogly. Salam alykum Türkmenim milletim. Salam alykum. Döwlet ýa-da sag ol. Kelowlan döwlet tarihda haramzada bolsaň da ýylysyny awraýly bolsaň da tarihda galdy. Bu geljekki nesiller ağlamak üçin çykarylan zatlar diýe ömrüňizi gozun gaty dogurşa. Ağlamak üçin. Göwnäle ýabylar. Bayram ogly hemme türkmen halkyny Ramazan bayramy bilen gutlaýan ömrüňizi gozun. Tüm musulmanlary tüm özüni, ruhuny, bedenini paklanlar gutlaýar. Kelowlan. Müftüler mesçitdäki jemaada ýurtdaşyndaklary terrorist edip görkezýärler. Bu kitaby görkezip daşyndan uçkun çykaýanna mesçitdäki jemaat bilen daşyndaky ýa-da ýurt içindäki bir-birine gırdyrmakdy. Watandaşlar bir-birine gırdyrmak şoň üçin. Gaty dogry. Daşary ýurtlakalary terrorist edip görkezýärdi. Terrorist bilen ýorganyň aşagyna ýatan, terrorist bilen biznes edýän, terroristlere ýara berýän, terroristlere ýalňyç berýän, terroristlere azyk berýän,
Aşgabatdaky elitkalardan jaý berýär. Türkmenistanyň watandaşlyk pasportuny berýän. Öz sırtyny berýän. Özüni berýän. Hawa bular näme? Bular terroristin nämesi bolýar? Atasy bolýarmy? Piri bolýarmy? Gojaýyny bolýarmy? Nämesi bolýar? Kelegine. Ýene bir sebäp bar. İmanyny halal ýigitler meçhitlerde şolar ýaly absurdlygy görüp gitmeýänler bar. Gaty dogry. Terror hökümetde ol gelmeýän ýaş ýigitleri wahhabist diýip basyp öldürýärler. Halkyň gözüni gorkutmak üçin. Ana hakykat şu. Bulan hemmeti taryha geçýär, ýazylýar bulan hemmeti. Hemmeti ýazylýar. Hemmetiň hasaby soralar. 40 gün şol gümmediň ýanyna zynjyr bilen daňylyp durar. Gün ýaýlymda görkezler bütün dünýä. Ondan soň, ondan soň, ondan soň şu aýdýan zatlaryň edilen etmişligiň hemmetiň hasaby ýeken. Şolaň, şolaň ýal-ýaglaryndan soralar. Bir hasap zat ýok dünýäde. Soňky döwürlerde ýaşlar aýdýarlar, awa Ors basywalylarynyň reklamasyny edýän, Ors basywalylarynyň haray gözleýän Türkmenistanyň ogulky watandaşlary, daşary ýurtdaky watandaşlar zatlary bar. Orsuň syýasatlaryny, propagandalaryny, taglimatlaryny ýaýradýarlar. Şoňa näme diýen? Döwlet baýhan diýip soraýarlar. Näme diýen? Syýasy küntü. Syýasy küntüligini etmän durup bilýärmi? Bilenok. Satuvçy, özüni satýan, watanyny satan, halkyny satan, dinini, imanyny satanlardan näme garaşýaňyz? Geň görýäňiz biram. Onam soraýaňyz, geň görüp soraýaňyz. Menem siziň geň görüp soraýşyňyza geň galýar. Göze görünüp duran hakykata aramyzda orsçy, ors paraz azmy? Däl, az däl. Ors gelse de orsun kuyni yalasak belki bize bir wezipe bererler. Belki bize bir kürsü bererler diýenler. Arzu edýänler wa edibersin. Arzu edibersin. Arzuwy gursundan galar. Bayram ogly. Ömrüňiz ok bolsun bayram ogly. Ýollaşyň garagy bolsa iýjeň bok diýipdirler diýe. Gaty dogranlar. O da alkaş bolsa hemmeti molla boldy. Diňe alkaşam däl bir ýetdiren ma bolsa hemmeti molla boldy. Ýetdiren ma bolsa hemmeti molla boldy. Men hayran. Awa plan haja gidip gelipdir diýerler. O da şurlan gurrun bolýan. Plan tanýanmy hawa? Haja gidip gelip. Ýerimden zöw götüren bilmän galym. Saçymam ýok, golym barja taşlamam syk-syk bolýar. Soňa özüm aýtýan näme üçin geň alýan diýe. Bulan hemmeti biznes üçin edilýär. Hemmeti biznes. Dini satanlar din söwdasy bilen, din biznesi bilen meşgullanýarlar. Hakykatdan, hakyky ilki başdaky görnüşini din bolan bolsa, şeýle bolardymy dünýä, şeýle bolardymy adamlar.
Bayramoğlu din uğruna Türkmen çökerdiler, şolmalylar edilýärdi. Gaty dogry, gaty dogry, gaty dogry. Näme diýin? Aýdylmaly zat köp. Ýöne men keňeli azadym sorumyň ýarsy eýem jogap tapdy diýip bilýän sebäbi Keloğlanyň şu aýdan zadyna men sorajak bolýan sorumyň jogabynyň ýardy ýatyr. Bu kitapsız imamlar, haram tokumuň hyzmatgarlary imamlar, dinsiz imamlar, bigaýrat imamlar, haramdaň ady ýazylan pokçarşalan kagylary meçhide sokup şo taýda reklama edýän bolsa, muny hiç bir şol meçhidiň içinde protest eden ýa şoňa bir näýilelik bildiren haýkuşeden ýokmy ka diýjek boldum. Soraşdyrýan näýleden näýleden. Hiç şurşular ýaly näýilelik bildiren bolmandyr. Bildirmese de iňňaňdan bir adamlar öz arasynda bir meçhiden çykandan soň da denenden bir öz arasynda gurrun etmändirmi? Şoň bilen baglaşyk gylysam edil häzir maglumat ýok ýöne. Inha näme diýdi? Şular ýaly meçhitlerde şular ýaly absurd zatlaryň edilýändigini görüp gitmeýänler bar diýe. Hökümetiň özü terrorçy. Aşgabatdaky Berdimuhamedowlar hökümetiniň rejiminiň özü terrorçy. Şol öz absurd propagandalaryny gollamaýanlara da Wahhabist diýip azar berýärler diýe. Gaty dogry. Inni mehribanlygyny bütün dünýä gyrgynçylyk salan COVID-19 koronavirus keseli ýok diýip öz halkyny gyrgyna beren Berdimuhamedowlar haram rejiminden näme garaşýaňyz? Näme garaşýaňyz? Dinini sylarmandyň şolar. Dinin güýjüni bilýär olar. Şoň üçin bir diktatorlygy saklap dowam etdirmek üçin hemme ýerde halka täsir edibiläjek. Halky kontrol astynda tutubiläjek hemme ýerde şol diktatorlygyň bähgidine hyzmat edýän ýa öz bähgidine 3-5 şaýa hemme zady satýanlar bolmaly. Adam ýaly adam bolsa dowam edip bilenok. Keloğlan ol müftüleňem hökümet ulanyp soňuna olaram ýok edýärler. O müftüleňem diýip gözi çyksyn. Yer çeksin. Yer çeken ýer edil şol yer çeksin. Gümne gitsen şol. Öz etmişleriniň pidasy bolýarlar özü. Osman. Assalamu alaykum goňum döwlet hakka diýär sag soğuklama çağlar bağımdan getirýärler bu zatlar. Gerekli gezegine hassa bolýar, gutorp başladyk diýe ýaňy bir diýip başladyk. Bu gezegem alergiýe geldi. Eläge diýe alergiýe. Ikisi bile. Keloğlan ençeme garyplary gördüm. Jynazasynda molla tapylan. Baýlar ölse mollalar gyrylýarlar bir-birinden öňe geçjek bol. Gaty dogry. Ana diktatorlyk döredin jemgyýetiniň hili.
satançylygyň netijesi, dinine satmaň netijesi şol. Kelawul. Oraz gurulmadan arada. Näme diýdi? Gonamçylyklarda diýdi. Baýlaň mazarlaryny ogodan daşyna ogodan dat etdirjek bolup diýdi. Ol gapdalyna ýatyran idi. Garyplan zatlaň diýdi, üstüne basgylap, şoň üstüne zadyny o şolaň üstüne zadynyň gurup şeýdip berler, olary hasam eden oklar diýdi. Dirisini sylamadyk, ölüsini sylarmy? He? Ya ölüsini sylamadyk, dirisini sylarmy? Ne din galy, ne iman galy, ne ahlak galy, ne wyjdan galy, hiç zat galmady. Kynanta, mehriban bolan. Ýöne ruhdan düşmeler, şu zatlaryň himmeti bizi hasam jewsleşdirmeli. Biziň agdyrlygymyzy, biziň guramaçylygymyzy, biziň hujumymyzy hasam berkitmeli. Biri tesvir ýatdyr bir ýerde. Sahypa seredýänler iýerdiler. Ýaragsyz bolamsaň seredi bilenmok. Höwesiň açdymy? Awa senen bolmajagyny gözüň ýetdimi şular bilen awa näme çykanok, efire çykanok, kanalda az görünmäge başladyň zat diýip ýatypdyr. Menem jogap berdim, ýöne şol ýalyky pikir edýänlere şu taýdan meni bir gerek ýatladyň. Mehriban doganlar biz, men özüme jogap bereň, beýlekilere de jogap beren. Biz 94-nji ýylyň 21-nji martyna Ankara'da, Türkiýanyň paýtagty Ankara'da, Ankara'nın Gazi Üniversitetiniň kampüsünde, studentleriň düşülgesinde meýdançasynda özümiziň guramaçylygymyzda gurnulan halkara Nowruz bayramçylygynda şol guramaçylyk bilen bile biz medeni, syýasy guramaçylyk işlerine de başladyk. 94-nji ýylyň 21-nji marty. Şo günden şu güne çendim medeni derejede türkmeniň tanadylmagy, türkmeniň jewsleşdirilmeli, türkmeniň asnaşdyrylmagy, türkmeniň zyýanly gylyk käsiyetlerden arassalanmagy, aň düşünjeli, ogul gyzlarymyň bir-biri bilen tanışmagy, asnaşmagy, guramaçylykly, sazlaşykly, medeni, syýasy işleri alyp barmagy we şu zatlary kämilleşdirmegi uğruna iş yapbardy. Muň ýany bilenem, Türkiýanyň döwletleri ýa-da teleradio kompaniýasyny telewideniyede, radioda umuman 9 ýyl işledim. Soň Azatlyk radiosyny 2007-nji ýylda, soň 2012-nji ýyl bilen 2019-njy ýyllaryň arasynda işledim. Türkiýanyň hususy kanallarynda işledim. Türkiýanyň Medeniýet ministrligi bilen bilelikde eden proýektlerimiz bar. Türkiýanyň Atatürk adyndaky medeniýet guramasy, dil, tarih guramasy bilen bilelikde eden köp işlerimiz bar. Türkmen üçin, türkmençilik üçin. Şoň üçin biz sehel burdaly gahar edip öýkele ýolundan çekilýän adamlar. Biziň kökümüz kilometrlerce, nençeme kilometr çuňluklara gitdi eýýär, näçe ýyllar. Ýokardan çapsalarym, ýokardan aýyrsalarym kökler dur. Kök sallyk ýöne ädim.
edilýär bu işler. Edil keşde eden ýaly. Keşde dokan ýaly. Hala dokan ýaly. Sabyr gerek, ihlas gerek. Hemme zatdan öňürden päklik gerek. Aýdyşym ýaly. Biziň iň esasy işimiz şu wagtky edýän işimiz. Şu ýylyň ahirine başlanjak Aziýa ýurtlaryna, umumyň kiçik ýurtlarda ediljek bolýan syýasy üýtgeçiklikler, ögürüşiklere garşy il günüň bähbidini gorap, il gün bähbidli netije alynar ýaly. Il günüň halkyň tarapyndan, hakykatyň, päkligiň, halallygyň tarapyndan çykyş edýär. Giçe gün düşündürýär. Taryhsy hiç zat edip bolanok, taryh gaýtalanýar. Şol sebitde burada etjek bolýan bolsaňyz, eger hakykatdanam siz demokratiýa diýen bolsaňyz, ähli umumy adamzat gymmatlyklar diýen bolsaňyz, onda siz şol sebitdäki iň gadymy milletleriň biri bolan Oğuzlaň, Türkmenliň ýagdaýyny doguşuňyzdan geçirmek. Kökü bolmayan bir çınar agaç dowam edip bilen. Şo taýda Oğuzun kökü bar. Şoň üçin Türkmenistanyna ilk häzir ilatynyň 60-70 göterme daşar. Ýöne daşary ýurtlardaky we içindäki öýlen hasaba alanda 5-6 milyon Türkmen ma Türkmenistanda. 3-4 milyon Türkmenistanyň Günorta Türkmenistan diýilýän Ors paşasynyň Eýranlara sowgat eden Türkmen Zehra diýen türkmeniň ýaýlagynda bar 3-4 milyon. Etde 10 milyon. Oğuzhan atamyzyň ağlan awlagyna Awkanistan diýilen häzirem Owastan diýilýän ýurdun Demirgazyňdaky segitlerde türkmenliň sany Owastanna bolup soň Pakistana, Arap ýurtlarynyň we başga türkede dagalanlary hemmesini bile alsaň Owastan türkmenliň sany edil Türkmenistanda ýaly az bolmasa köpden 6 diýeli. Etdi 16 milyon. Türkmenistanda şu wagt bilen gürleşip oturan dilimizde gürleşip bilýän türkmenliň sany. Özbekistanda näçe milyon bar? 8 milyon türkmen bar. Biziň ýaly türkmençe gürleşip bilýärmi? Edil biz ýaly bolmasa da düşünýär. Harizm bölmesi, sebeti we beýlikler. Aňyrdakylar amma. Inni Türkmenistanyň resmi dili ýaly gepleşip bilýänler men hata bolýar. Asly Oğuz bolan, ady özü türkmen bolan, ýöne şiweti dialekt üýtgenler hata bolsaň ol has köp. Ýöne iň azyndan 1000 gürleşen türkmenler alanda ýankaýdyşym ýaly 25 bilen 20-25 milyonyň arasynda Merkez Aziýada türkmen bar. Müňdaşyndan öz ene dilini ýadyndan çykaran Hindistanda bir topar türkmen bar. Hytaýyň özünde milyonlarça türkmen bar. Özlerini türkmen hasap edýärler. Dilleri Türkmenistandaky ýaly bolmasa-da. Türkmenistanda gepleşilýän türkmen dilinde gepleşmeli bilen kada ýok.
Türkmenistan'daky häzirki biziň gepleşýän dilimiz ýasama dil, hakyky dil däl. Muny Ors paşalygyna hyzmat edýän Ostro-Umowy Ilminski diýilýän adamlar Ors basabalçylygyny, Ors häkimetini Merkeze Aziýada berkitmek üçin oýlap tapan, türkmeni agdal etmek üçin oýlap tapan dili we. Türkmeniň hakyky dili Söýün hanly döwletiniň dili. Türkmeniň hakyky döwleti Söýün hanly döwleti. Bu haramda Berdimuhammedowyň bular ýalaky çöp diýip bilen dönüklen hökümetinde çöle gawalan türkmenlerde hakyky türkmenler. O wagtda bir türkmen bilen görleşýän. Bizde men näme bilen türkmenler barda, uniwersitetde ady guturdum diýe ýokary bilimli. Näme bilen türkmenler barda aýtdy. Aýdýan haşulary alaky. Bizimkiler diýe şo lewap tarapdan gelipdirler. O wanlaram olara diýe gojak açyp ýer beripdir, zat edipdir diýip. Bilenok nerden bilen? O wagtda bilmezligi adat ýagdaý. Bizim Türkmenistanly watandaşlarymyz bilen o. O wan ýylyň bir ýurt bardy. Eýran ýylyň bir ýurt bardy. Bolýa-da. Osman döwleti agamy işler samanyň çağlar gowy men Karolly agamjan tanan ömrüň tok bolsun gepirşiňden aňdym. Ýöne diňe menler tomoşaçylarymyza da hormat. Bular biziň eňin neslerimiz. Bular biziň bile görüşýän sırdaşlarymyz. Sebäbi bular agdy birlikde, bilelikde öz pikirleri bilen, komentariýalary bilen, garaýşlary bilen görüşip barýarlar, informasiýon görüşini. Biz telekanal açmak üçin gece gündüz duşuklar geçirýär, gepleşikler geçirýär. Köp zatlaň formatlar, görnüşler bar, da maslahat edýär. Onuň täze-täze adamlar, täze-täze guramalar, zatlar tanışmaly bolýar, etmeli bolýar onuň. Seredýärler da kanala onuň bizim göni aýlymyzyň formatyna giň alýar. Karolly ömrüň uzak bolsun. Özüň ýaly komentariýaçy. Pikirlerini ýazgyga geçirip, ekrandan bütün dünýä görkezip, pikir söwüşini, aň düşünje söwüşini berýän bütün göni aýlymy alyp barýan illeşlerimiz. Toýuňyzdan aýt. Hemmeňize boýsanýan, hemmeňize taňry ýapkasyn. Şu mübarek günlerde. Toýlaryňyzda her biriniň sowagy müňläp gaýtarylsyn. Ömrüňiz uzak bolsun. Boýsanýan. Men aýdýan, bolary hiç kim aýdanok, öz-özünden bolýar. Ina bir hakykatdan bir taryhy öwürjük bolsa, şulara ýaly bolýar. Öz-özünden käbir işaratlar, öz-özünden käbir zatlar bolýar. Şu işaratlaň biziň görüşimiziň yeňiş bilen tamamlanjagyny, hakykatdanam Türkmenistan döwletini arassalap, päk adalatly bir ýurt edip biljegimiziň, şunu başarjagymyzyň subutnamalarynyň biri, işaratlarynyň biri näşe? Siziň Türkmenim kanalyna döreden göni aýlym alyp barmak. Informasiýon görüş formatyňyz. Men göni aýlym diýip gidip otur. Ondan biri aýtdy, daşary ýurtly diýdi, informasiýon görüşüň formaty bu diýdi. Täze formaty diýdi. Şey diýdi onu, ýüregime jump boldy. Hakykatan hem şeýle. Ina informasiýon görüş. Türkmenistan döwleti ýaly öz halkyna duşman.
hökümeti ýaly. Haramda Berdimuhammedow hökümeti rejimi ýaly. Türkmenistan döwlet diýmäli hökümeti öz halkyna duşman, öz döwletine duşman, dinine hemme zatyna duşman, jenayetkär, ganhor. Şolar ýalyky ýagdaýda iň howpsuz, iň akylly, mantykly, iň dogry görünüşde ediljek görüş diýdi. Şol taşary ötlüğü nämen näşe diýdi? Siziň tomoşaçylaryňyzyň etip alyp barýan diýdi görüşi. Şu kommentariýalary bilen, şu ýazýan pikirleri bilen diýdi görüşýärler. Şu diýdi pikirlerini ýazýarlar aştaýt diýdi. Şo diýdi ýazana diýdi işin görýär diýdi. Hakykatdan gorkýandan, diktatorlygyň we tarapdarlarynyň, gollawçylarynyň, hemaýatkarlygyň. Şoň üçin eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Bayram ol geçmiş şol döwlet aşpa bersen sag bol, ömrüňiz ok bolsun. Goglaşyp başladym sesim ýokdy, bir hepde ýokdy sesim. Inni ýoş-ýoş diýen çok goly. Ägär derman içmeli wagtym gelýär, şoň üçin dermanyň güýji gutarýar. Täzeden nemet müňje başlady aýyplaşmaň kän uzagy dibiljekler. Ýene 10 minut galman jemlärs netip boldy. Osman лучше поздно, чем никогда diýipdirler. Hiçden hiç ýaşy diýil ýaşam türkmençesi. Awa ağam sabır edibereli. Sabır medýas ýöne görüşýäs. Gije gündüz. Ýatamyz ok, yaramaýanmyň soň. Tabagy ýok. Awa aklymda damam. Bizim öňmaşymyz höküminde başlanmaz höküminde. Gaty peýdaly işler edýär, gaty köp işler edýär gije gündüz. Ömrü uzak bolsun. Eli ýüzi dert görmesin, ýadamysyn, Allah kuwat bersin. Ýaşulmamyz hiç wagt başymyzdan ýeňsi gitmesin. Bizim geçmiş bilen geleceğin arasyndaky köpürýümiz, bagymyz, ylhamymyz, höwesimiz, arzugymyz, buýsanjymyz, uganjymyz ýaşulmamyz. Şoň üçin ýaşulmamyz aýamaly. Emmesi bar bolsun. Allahjanyň biz üçin goýan bir güni bardyr. Man, sen türkmeniň taryhy üçin azyş etmediň. Hijem göňlüňi soňatmaýar. Onu soňatmaýar. Kelegän döwlet watandaşlar eliňiziň güýji, gözüňiziň nury ýitmesin ata-babalarymyzdan azda bolan halal nesillerimizi köpeldiriň. Watan söýür türkmençiligimizi ýitirmejek. Bizim öz däp desturlarymyzy ýitirmäliň. Gorkman ýa gaty dogry ömrüňiz ok bolsun Kelegän dowam edýär atamyň aýdyşyna görä. Öň üýtgeşik gürleýän ekenler. Rus döwleti basyp alanlaryndan soň galanjalaram sürgün edip galandan öldüripdirler. Atam çağalykda ýetim galanlardan ýa-da dogry. Türkmeniň gören zulmuny it görse göz agarar. Kelegän döwletçän nesip näçe toýlarda gatnaşmak nesip etsen watanymyzda geçen gün orada aýyna düşme sen bilen baky öýde sadaka gördüm diýe. O gaty tugalym. Ömrüňiz ok bolsun. Ömrüňiz ok bolsun. Diýmek gaýypdan habar alypsyň, köp zatlar sana aýan bolupdyr. Ömrüňiz ok bolsun. Gaty gowy. Algap edip beren işlemizden habardar bolupsyň, ömrüňiz ok bolsun. Ak gözlü Hacı mamalarymyz bar. Baky da buğday renk, at tüýlürek ýigit diýe edilýär şol. Şol baky şol. Şol baky şol. Ömrüňiz ok bolsun bakyjan. Ine mehribanlygyňyz. Onda şeýlelik bilen şuňky göni ýaýlymyzda üstadly jemläliň. Biz görüşmezde dowam edýär. Biz siziň bilen, biz halkymyz bilen, biz hakykat bilen, biz halarlyk bilen. Şoň üçin bizi näme üçin gollaýarlar? Bizi näme üçin diňleýärler?
Biziň bilen näme üçin işleşýärler? Sebäbi biz hakykatyň halallygyny tarapynda. Biz absurddan reyting gözlämde hiç wagt gözlemediňiz. Bir iş edemizde de dogry we göňe jaýyndy. Şoň üçin mehriban bolalım. Şuňky gönýälimiz Türkmenistanda meçhitlerde haramdahyň kitabynyň reklama edilmegi nämäniň alamaty? Bu şuň bilen baglanşyk şuň gurrun etdik pikir alşdyk. Bu din taýdan Türkmenistanyň dogly gutoranlygyny dini taýdan Türkmenistanyň duruşy bilen haram tokumuň gullugyny geçenligini alamaty. Türkmenistanyň rejimiň we ýallaklarynyň dinem edil halkyny watanyny satışýaly dininem satanlygynyň alamaty. Inni Can howluny şu iki terrorist Berdimuhammedow Can howluny dine ýapaşyp dinden haray gözleýän bolmaklary mümkin. Ýani olam puç bolar. Mehriban bolar. Şoň üçin eliňiz ýüzüňiz dert bolmasyn. Biziň görüşmede, informasiýon görüşmede gollaw berýäňiz. Wagt tapdymdan seredýän kanatyň agdalary köpelýär. Näçe köpelsek şonça gowy. Edilýän gurrunlary, siziň ýazýan pikirleriňizi, garaşlaryňyzy näçe köp ýere ýaýratsak şonça gowy. Şoň üçin hemme platformalarda ýaýradyň. Köp ýaşlardan şular ýaly isleg gelýär TikTokda da. Ýalim etsen TikTokda da çykyş etsen o taýda ýaman köp şular ýaly tomoşaçy bolýar, eýle bolýar, beýle bolýar. TikTok formatyny halamak dogry aýtsam. Näçe wagt boldy TikTokda hasap açyp, profil açyp görýän, synlaýan ýöne TikTokyň nimesin halamak, umumy düzgünlerini, ýa-da o taýda goýulýan zatlary. Şoň üçin biziň Türkmeniň kanalymyz ýeterlik. YouTube'daky müňdaşyndan Facebook'da, Instagram'da, Twitter'de hasaplarymyz bar. Şu taýdaky ideýany işlerimizi şu taýda paýlaşýar. Oňdaşyndan näsip bolsa telekanalymyz bolanda, onda hem hemme zat başgaça bolýar. Şoň üçin ihlasam murat mehriban bolar. Bul edilýän işlerin hemmesini biledýär. Hemmesiniň hödürni bileje görürs. Şoňa ananyň näsip bolsa hemme zada ýola salamyzlar kanalymyzy açyp syýasy partiýamyz guramanam syýasy partiýa öwürýäsmi ýa daýratyn syýasy partiýa edýäsmi sürgünläki hökümeti düzmäge başlamyz. Men hemmeňizi ýeken nirde bolsaňam tapyp alýan, getirýän. Bir saçaň başynda oturup, bir çukura tükürüp, agdy berje. Hökümet sürgünläki hökümetimizi gurup işlemeye başlaýar. Türkmenistandaky haramda rejiminiň ýekeje alternatiwy bar. Olam şu hereket, Türkmen hereket atly Türkmenistanyň öz içinde, zınnanlaryň içinde dören, zınnanlarda dören Türkmen halkynyň adalat görüşi, adalat hereketi, erkinlik hereketi, Türkmen hereket, Birleşen Türkmen Halk Frontu. Başka alternatif yok. Bunu şeýlediňde edýän işlemimiň netijeleri bilen näsip bolsa görersiňiz. Şuňlukça biziň gönýälimiz şundan ibarat. Temalar köpelip büýüşip gitdi. Hemmesinden aýratyn ýa gönýälim eders ýa-da aýratyn gysgaça gepleşikler eders. Mehriban bolar. Bu gepleşiklerin ýanyndan 3-4 minutluk, 5 minutluk aňyr getse, iň azyndan 10 minutluk
Meselem şu günkü tema şu meçhitlerde haramdan kitabynyň okutulmagy şoň bilen baglanyp 10 mundy geçmejek görnüşde de gidijik edip beýleki platformalarda goýsaň paýş edenler boldy. Onam nedip bolsa eder. Şu günkü ýaly şundan ibarat. Tekstler bilen, garaýşlar, pikirler bilen, kommentariýalar bilen alyp baran tesvirçilerimizi, kommentariýaçylarymyzy, alyp barjalarymyzy sag bolsun niýet. Elleri, yüzleri dert görmesin. Tamaşaçylarymyz hiç wagtym bolsa şu ýaly ünsert diňlänimiz üçin köp sag bolun. Gözüňiziň nury öçmesin. Türkmenim kanalyny gollap durun. Türkmenim kanaly bilen bile hakykat üçin, halallyk üçin bilelikde görüşmäge dowam edin. Iliň müji, siliň müji, il bilen gelen toýda bayram. Halka hyzmat, hakka hyzmat. Allah ýarynız bolsun. Orazalaryňyz, bütün dowa dileler Allahyň dergähinde kabul bolsun. Bayramlaryňyz mübarek bolsun. Ýene-ki bayramlara galman, ýene-ki oraza galman. Watanymyzda toý saçak bilen gatnaşyp duralım, arzuwlarymyzy iş ýüzüne geçirip nesip bolsun. Köp sag bolun.